Eğittim beyttim gittim de Cybertruck aldım. Aslında köpçülüğe kıyın görünen zatların biri, yani Amerika'da yaman ansat zatların biri olan maşinları test drive ettim. Oğlum bugünkü bölümümüzde Cybertruck. Hemme adı baştan ayıp. Ne edip maşin almalı, ne edip açır bilen maşini otlamalı ve en esası erkekler için 600 at gücü olan maşini sesli sürmek neyli duygu oluyor. Garaz var ha, yaman köp gitmedik. Devamında video başladı mı? Let's go. What's up millet? Siz bilen Novruz del, Novruz taze abzor videomuza hoş geldiniz. Is this the Griffin House? Welcome to this work environment. Men bugün yerde görüşünüz yalı Tesla dealership'te. Ne edeceğiz bugün? Tesla Cybertruck sürüp göreceğiz, abzor edeceğiz. Halayağınız mı, halayağınız yok mu görem. Men bir kel maşin düşünen adam del. Pizdu etsuda. Yöne bolduğundan, abzor edecek, bolduğundan düşündürüp verecek. Ne elektriğini daşını içini göreli, birim sürüp görkezecek size. Ola bir, iki adamlar ne elektrikler daşında bilemek, birinci gezek beydi vlog çeken, birinci gezek hem şey deyip daşlarda arkayın gürlüğe otuyunu sebebi adamların bir gece gezek seyrettiler. 4 tane kamera var. Bir YouTube için, bir TikTok için, birim gözümde duşu var neme, Ray-Ban açıkları birimin de elinde Insta'da 360'am var. Nira barsan adam bir gece seyrettiler. Ne yapıyor elinde kameraları var deyip soruyor. Mesela maşin sürüp görecek olsam, dağıtacak olsam. Ziyanı yok, kan köp gürlemeli. Eğer de yine de başka maşinleri abzor etmeyi isteyen olsanız, arka tarafımızda da Mercedes-Benz var. Mercedes'e gidip isteyen maşininizi aytdığınız şu maşini sürüp gör, test drive et gör diyorsunuz, mesele dal etdiniz. Hazır prosta daşından görürler, içine gireriz. Şu reprezentatifden yani adamlardan sonra ne elektriğini maşini ne sürüp görmek için Tesla Cybertruck'ı. Daşından erkin bir xil nem etdiyandır Tesla var ha. Kim bilen gürleşen, Türkmen oğlanlar bilen gürleşen mesela bolar otursukda otursun öyünde bir yerde Tesla süren adam geydir diye. Çünkü Tesla indi mesela beylek ne modellerini göre mesela şu modellerin barına ama bu Y ötten Tesla Model Y ya da X'en boltlar yukarı atılıyor ötten bunlar o. Model 3'ler var mesela bir topur modellar var. Tesla'ları süren adam elektrik maşini elektrik süren oğlan geydir diye ötüyorlar. Gay! Çünkü elektrik maşinlerde ses gelen o doğru değil mi? Son bunlar diye maşinin sesini eşitmeli diye. Aslında ben size ingo maşini görkezek gelin. Yani şu parking içinde ingo maşini görkezek. Yani şu maşinler var doğru değil mi? Tesla deydi, yine GMC'ler, Rivian deydi elektrik maşinler. Ingo maşinler. Lexus. Önüm dar. Hiç saçan yolda koymaya, neçe mahal sürsen sürür, tabiye tapa yok milyona geçeceğim bilin diye, yine de gerek mi hizmetim sana diye. Yani en gol maşin şunu alayan. Gerek olsa yetişti adamlar, degim yok, arasa maşin, Dubai'den, Amerika'dan, lübo yerden zakat edebiliyorsunuz. Yine Dubai'de, Türkmenistan'da, Amerika'da maşin fevda edip maşin satyan oğullar size değişti, dinleyen olacak. Uğrutturuyaz, mesela da arasaca, Prabe'ye tek 90 bin hal, yeni durmuşa başlayana alık. Bu tayların ün sörmen dün birazcık yıkıldım dizimdeydi. Şu tay birazcık hemşerde. Yine degim deldir maşin urlanok. Hem birini gör kaza gelir uşuncar. Arası maşin. Yine. Görüyor musun? Bu çizikler daha da ün süper oturma bu neme. Bunlar süpürsen geçecek. Normal neme da gülyalı. Alacak olsanız dine Lexus alayanız. Ben nasıl çıkan o bu? Oynatacağınız. Let's go in neme dele. Maşin sonra alayım. Sürecek ol korole. Hello. How's it going? Good, how are you? Good. Is it possible to have a look at this Cybertruck? Yeah, absolutely. I just want to make sure you're not recording us, though. Yaşlı yürütüler paylaştı, biz video almay dedi, menim bolya dedim. Yine de men yine de navruzluğumu edip, gözümdeki açık koyuverdim. Ray-Ban bilen video düşürdüm. Berdet ben zaten ad familyan, nomer, adres, e-mail hem datları dolduruyan, strahovkanı beriyan, bollu. Başka işler yok. Inde maşin alıp sürüp beriyaz da şu bu tadına. Beriyazlar bizlere Cybertruck'ı daşından görülür şu var. Gelin de yakınlaşır, gör parçalı. Her kimin böyle doğru değil mi Cybertruck'ı? Dizaynı urotlik biliyorlar. Dizaynı вообще adamlar kalamadı. Hatta şu Elon Musk şu neme çıkaran vaktinde, demo'dan vaktinde adamlar dedi bu neme maşin dedi o.
ol özünün kellesinde futuristik yani gelecekki maşinanın dizaynını yasajak oldu adamlar bunu halamadı. Öne doğruyum aydan. Men meselem şon görkezden wagtynda diýdim, gaty ütköşük diýdim, gaty bet diýdim. Bilmedim ha, bir hilbesem naharym ýen wagtym ütköşük naharyp ýemekler gowy görýän. Ede şolar ýalak. Ütköşük dizayn bolan üçin göwnüme ýarady. Adamlar urot diýdiler, ýani bu muňa maşin bolan ok diýdi. Gel görkezeli. Bu maşin mesela şunu aýdaýyn. Tesla Cybertruck 4 çekerli, yani all wheel drive bolup gitdi. En ütköşük tarapam elektrik maşin bolmagana garamazdan 600 horsepower berýär. 600 horsepower bolam обычныйларында egerde Cybertruck bis diýip yani en betine bolýarlar, mesela MK diýip alýarlar, maşinlarda BMW'larda M package'ini zadna. Şolary alak alan ýagdaýyňyzda 845 etýär elektrikde. Dizayny ene şu adam mesela arkası açılýar, ayna panorama, bula panorama däl ötýän. Bu o bildiň üstünde neme Pro bu metaly bildiň demirden edilen, metaldan edilen bir ütköşük nemesi tarapy diskasynyň mesela şu taýda kalpaklary gaty bir hili ütköşüjek tigirler hem galyndyr. Ha, ýene de bir ütköşük taýdy. Hiç ýerinde neme ýok. Kapyny açarýarlyk, näme diýler aşaňa Roşan? Ruçkalary ýok, garad var aşaňa açyp bolan ok. Gönüp barýan, karty berýärler sana, ýakynlaşdyrýan, öz açylýar kiçijikden. 5 minutes later. Şu taýda şuň ýazyk bir neme plastika bar. Şu ayna ýazyk bolat. Şuň üstüne gönüp basýan öz açylýar. Ullakan eşek ýalagam neme goýupdyrlar zadny görerýärlik. Atak dizaynyň özü görüşüňiz ýaly bar, bir hiljek ütköşük göni ullakan ayna. Birem ütke neme haly bir hil görülen adam ýekece birik neme bar. Ayna süpürerýärlik, dwornik bar bar. Biricik dwornik başlaýdy ullakan. Gözüňe türkür ýolda gidip barýan bir düşdi. Boldy, başga zat ýok. Beýlekilerden olmanda beýlekisini edip durýar, berin iki sanak bolanna. Uzun bircik LED lightlar başlaýdy. Appak giýje, gowy ýakty saçýar. Ýöne meselem täze maşin bolany üçin problem şunda. Bilýäňiz, täze maşinlarda meselem şolar ýalak LED lightlar goýýarlar bilen garşyňdaky adamlary meň ýalak meselem sürkele oturan olsa gözüň gaterwet ýakka. Ol gatykyn. Ýöne ütköşke sat ýok meselem beýleki abyşny maşinlarda bilýäňiz adamlar. Näme bolýar? Grill diýdi, ýene de başga zatlary görkezip durýar. Birim nime bolan üçin bu maşinlar SUV bolan üçin ýürüte şuna öňüne nime goýupdyrlar, çekerýarlar, izdenim öňdenim. Kan maşin videolaryny gördüm, meselem başga maşinlar bilen ýarşýa, galýa o ýöne çaltlygy çalt. Hazır içine girenden soň nimäni görkezek, için interierini görürs. Ondan soň süren wagtymyz 600 horsepower duýaly, Röşen näle bolýar ha, men bir duýasym bäli 600 horsepower. Ready? Ana, taýin. Maşinimizi aldık, ana açarımız. Gel bäre mesela baş boldygyny görkezin Tesla Cybertruck'a. Şu maşin geç gitsin. Ya go ahead. Aky sürüp biläs ýarym saat wagtymyz berdi. Şuňa gelýän, ýöne şuňa basýan şu taýda gel bäre ýakyna süş. Şu taýda şuňa ýazyk bir neme plastika bar. Şu ayna ýazyk bolat. Şuň üstüne görüp basýan öz açylýar. Boldy? Ansaçyk içine alalyndy. İçin görkez Cybertruck ýaman owadan cyberpunk ýalyk o neme bar ha, oýun şoň ýalyk edilen owadan. İçi gaty neme simplistik. Hiç saat yok, absolut ne bir ekran var, bolda başka saat yok. Gel arkasından görüle, arkasındanım. Arkasından açık görkezýäs. İçi owadan, men üçin owadan gelýär. Mesela ak-gara interior, absolut ne saat yok diýileni alakda maşynyň içinde. Kellen agdar ýalak, onu muny nemeden ok. Geldi maşynyň içine gireli, sürüp geleli. Yarım saat wagt berildi, az wagtymyz var öňe. Aňa tartan aýlan. Maşynyň içinde ha, indi näme maşynda ütköşük zat ýok. Kapyny açyp bolsaňyz meselem görkez şu taýna. Şu taýna şuňa bassyn, mene boldy kapy açyldy şoň bilen birlikde. Diýip bola. Boldy. Eliň aşagynda nemeler bar, konsol bar diýilýär muňa. Şu zatlar bar, bäri neme. Hiç zat ýok. Görýärmi? Arasa, men şonu görýän käbir adamlar halan ok. Ýöne meselem aýnaň ullugyny seret. Ullugyny aýna bar birjek. Nämen kontrol etjek, hem zat kontrol etjek bolsaň kompýuteriňi üstünden etmeli. Meselem sağa çepe görkezek bolsaň, ukazatçylary ana şundan basýan, ana etýändir. Ýene bir gezek basýan aýrylýar. Görnýär dämi? Roşan. Aynen süpürjek bolsaň, şuňa basýan, boldy bir gezek ayna süpürilýär. Ýani uje ruluň özünde hem zady bar. Bära basýan ana şu ekranyň özünde, şu nemäň özünde basan soň steering wheel, ýani muny eger ütködesin gelse rul jagaza şonda şurada ütködüp bolýar. Başga da meselem näme etjek bolsaň, autopilot bar adam bar. Autopilot full öz sürýär, ýöne munda entek download edilmediken başga gün gelin diýdi, barlap bilersiň diýdi. Prosta özüň goýuberýän, sürýär. Men şon barlap görürsüm geldi, aslında men iň gowy görýänlerden biri. Ýöne indi sürmek üçin näme etmeli? Gaty simple. Ene. Gelir oşam bilen görkezäň öwreden. Seret. Zarada 56% utarýar, daway zarada goýar diýip diýär. Seret. Şuňa basýan, ene ekran jagaza, tormuza bastyňyz.
Ene, şurada neme vardır, maşin cihazı var. Şunu alıp tuttum, öne. Buldu. Gittik. Yöne, birinci ne etmeli? Remen. Remenimiz dakika adamlar. Remen hükman. Remensiz yola çıkman. Sağlığımız mühim. Indi sürüp görelim. Hani, Rövşen, bismillah. Parkta du, bastık, gideceğiz. Yolumuz açılandır göreyim. Seredinde men azı stağa görkesem, hani anırda kameralar açılıyor, bärini görkezýär, rear view mirrorlar görkezýär. It's okay. Bunu basýas üçte, indi ýöräliň. Hani bismillahirrahmanirrahim. Gaza basýan, tormuza basmaga kän gerek ýok. Çünkü tormuz öz regenerative power bar, yani täzeden öz-özüne doldurjak bolup, zaryad aljak bolup nemetdi. Nemesin doldurýar, elektrigini doldurýar. Şoň üçin goýber gazdan aýan aýran wagtyň eýam tormuza basylyp durýar bu taýda bu maşinlarda. Indi sağa görkezelde ýola çykala. Cybertruck bilen hem çyksak. Birinji gezek sürýän o bir kilik ýaman duýgu ütgeşik diýip biljekde ýsat ýok içimde. Çünkü var men kendir nemedem okpay maşynyň fanatlarida. Ýöne görele ýaman ulaw ýöne bu kilje gaty bir kil biýaway dogry maýdan. Ýöne nira bar ursaňam pet ziýan ýok. Nokia şu maşyny neme diýip pikir edip bilersiňiz adamlar. Yani eliňizde Nokia bar diýip pikir edin. Nokia daş koymasan bilýärmi? Röşen nemedilýär. Öňler Nokia ulanýardy bilen Nokia daş koymasan elinden düşse yer döwülýär. Nokia döwülen. Edilseler ýa Cybertruck'da da sen gaýgyrmaly däl. Adamy sen ýanyndaky adamlar gaýgyrmaly. Çünkü olara ursaň olaryň maşyny döwülýär. Çünkü polu metaldan oblo. Häzir ýöne 600 horsepower nädip men nirde ulanıp bilermi şonu biljek bolýan. Çünkü yol kiçi bärse häzir men daşary bir çykasym bilýär, highway'a go uly şaý ýola bir çykyp bilsem moş dönüp sürýäs. Ondan aňara aydınlar açýas şaýda sesi näde gataldyp bolýar. Men neme görmä. Bilemem. Nereden etken? Yerden. Hani? Ha, okey. Ne gördüm. Röşen bilýär bu işi. Bular ýa aydyn diňlämiz ýok. Hey, XXO, Nick's 96. Bizim maňynda gobalyň çykmazay. And there are street. Let's go to the big plumbing traffic. Borla öçürsene sesi. Indi nämeler bar berde? Bluetooth'lar diýe upgrade software safety schedule display seats'lar görel. Ha, arkanam öňünem gyzdyrýan eken podogrevlar var götüň aşağında. Sowatýanlar barmy? Onu bilmedim. Ene şu wagt ýola çykdyk. Görele. Uf. Benzin kan gitmeýär. Köp sürsek. Benzin. Uf. Yaman özüň ýokarda duýan. Ola bildiň SUV maşynda uly neme? Jeeplar ýalak maşyn. Ýokarda duýan bir hil duý. Rul bir, Röşen rul bir hilege ýana bara bir hil ruly towlak bolmagana garaşan alyp aýlap neme desin gelýär ýana bolan ok. Filter paryan ýöne role. Ha, edilýärdi. O bir zeret bir hil neme ütgeşik duýgar. Gaza basatyr şu wagt aýam aýyrdım boldy. Tormuz alytyr o ýolu özü. Ha bir hiljek-de. Nemeler barlak görjek bolýan speakerlere, kolonkalara, onu näde barlamaly bilýäňizmi? Yeketak açıp boljak adam şu wagt täze aýdyman birim başlady onda nälikdigini göreli. Muasir edýärmen wagtsyz o şeýdi watjança. It's okay. Maşyna polny bassak hazır izah etşin. Şundan şey deýin. Tormuz alýas. Okay, aýdym näme üçin açylmady? Röşen. Bärde aýdym gidip dura. Vatanı korumak mukaddesdir. Beni yıkıp balonu! Beni yıkıp balonu, yıkıp balonu. Beni yıkıp balonu. Dur. Yaman gaza getirdi o bunu. Yaman gaza getirdi. Oldu endi men size näme görkezek. Seret. Röşen. Polny sıfırdan ýoşdan gidiyoruz doğru değil mi? Hiç kim yok şu wagt maşyn ol bul. Full gaza basýan adamlar 600 horsepower, 600 at güýji diýýär. No, seredin onda. Gittik. Dava. Ya. Duymadım ha. Ya. Yani men BMW M5 zat Türk gördüm M3'ler diýdi beýlekiler. Olarda has köp duýan ya da Mercedes özümiň näme bar mende S-klasym bar. Şoňa basanda da has köp näme duýan. Men pikir etdim bilýärmi? Beýleki Tesla'lara girýän ha. Gaza basan wagtyň şu torgu duýan ýaky bar atýar sen wagtynda şoňa uç gitýän ha.
şon duyan da edil şon duyup bilmedim şu atan. Bastıp 600 horsepower diye. O maşin, ulu maşin, Jeep yalık doğruda, mesela 10 yalık maşinlarda kıyın olyandır, mesela внедорожник'ta bu maşinlar. Son yönü şonda da ağır maşinin bolsun, yine de bir 600 horsepower diye otursun, o 4 tıgır için basan vaktin uçurmalı, bakayım duymalı içinde şu cızlak gitmeli, olan bolon yok. Men bunu halamadım, doğruyum aydayn. Seredin, 3 köşüklük, men görem ok şu atlıkça, men şunu doğruyum aydayn. $120,000 satılıp gördü da arada bile ama $120,000, $140,000 satılıp ya. Seret, dava yine de gaza basacak şu, Seret, yine de duy asma. Ne oldu? Seret ondan, basyandır. Sıfırdan. Duydun mu? İyi satıyorsun, o gerek, duydum. vap bir şey için. Bildiren o, oğlanlar, kızlar, vap bir şey bildiren o. 600 demek, ne diyeyim, ağzından sağda o 600 o. Ol, yöne, mena duymadım şu an. Mesela diyen de gelin de gurulaş öyle. Maşin seret yolda görkez ya, hemen hemen maşinler ba kaptalında, zadında, önünden çıkıp bilecek zatları. Seredin de adımlar. Mesela ben şu maşini alardım mı, almazdım mı kadip pikir et yani. Bir qoğu tarafı şu, seret maşinin bakası $120,000, $130,000 gitti ya, doğru değil mi? Yöne, şu mesele var da, maşinde men neme görem ok, ullakan ayna hova yöne, öğrenşmedim. Seyredip gör, mesela katı ulu, birem ploski gitti ya, katervet bir düz gitti ya, men onu halamadım yani, ayna diyenin bir özün yukarıda durmam, köprek yolu görsen qoğu olur mu kadı yani. Yani men mesela şu an halamadım. İn qoğu göre zatları panorama seyredayin da, panoramanı görkez yukarısı, katı oğudanlar o adamlar. Panorama, arkada oturan adam için qoğu ola. İçin önünde arkada oturup men nemedik görem ok, şu duyguyu yaşak görmedim yani. Edil neme üçün, men üçün ştada türeyen bir adam hükmünde qoğu değil. Ol bir yöne dünyada biliyorsunuz safety diye, bezopasностьta Tesla nemen aldı? 4.5 ya da 5 alt koranok 4.5, 3, 4, 8 yani Tesla'da kalan adamlar avariya bolsalar qatervet yani ölmek şansı az da biliyor ama çünkü qatı bezopaslı maşin. Hop diyen zat avana nok. Hava şunga zatlar bolup bilen malfunction deyirler yani mesela elektrik işlemen qalan yağdayında mesela deyil içinde qalıp neme vefat olan adamların bilin ya. Yöne edil mesela qaysı maşında avariya bolasın gelse deyse ya Volvo ya da Tesla. Çünkü qatı bezopaslı maşin. Ol bir. O taraftan qo'y. Yöne mesela her bir zady ekrandan kontrol edecek olsan bana kıyın düşer. Mesela seyret aydın sesini basacak olan herkese mesela şeyler gitken veren seyret. Men egilip şuna içinde gelmeli. Ol bana kıyın düşer. Ola birinciden. İkinciden mesela her bir zatlar berden kontrol edip bunu yazıp öğrenmeli ya da saklamalı. Ha qoğu tarafı mesela eğer de bir çukurluğa zatlara gelen vakti mesela maşini 17 inç santimetrede bilen o adamlar 17 inç yukarı kaldırıp bolya aşağı düşürüp bolya. Yani 3 köşk zadı var maşinin şonda. Başka da mesela nämeler edip bolya guruluş bolya Tesla bilen şuna basyan mesela sana aytyan nämeler etmelidigine o sen bilen guruluş betip berýär. Ýöne diýişime alak maşin men pikirimçe edil onça baha tormozu basyan mesela edil pikir etişime alak duranok ýöne aylanmasy gowy rul bas aylananda yaman gowy aylan. Seredin öňümüz açyk ýene de gaza basacak seret. Full polisiýa ýok da mı? Everything is legal habibi. Seret. If there is no police, ha? Duyan ok, vap bir şey. Ene näme eger de Tesla'ny bir hyluk o 600 horsepower baraken diýip aljak bolan olsaňyz de ol vap şey etmäň. Men size maslahat berem ok o zady. Ha, öňünem görüp bolan, izinem görüp bolan eken. Gowy tarapy kameralarda. Biram go näme edip bilýän? Seret. Gowy tarapy Tesla'ny alsaňyz ayalyňa garaşatyň. Bilýäňiz ayalyga garaşan wagtyňyz 1 saat, 2 saat bana oturýan daşlarda mesela olay göýünip otyr, bezenip otyr. Sen 2 minutda üstüňe t-shirtiň giydin, balan giydin de çyky gaýtdyň. Näme edip bilýän? Oýunlar bar. Şutaýda o giýýän bilen ana arcade'ne seret, arcade'e basýan oýunlar bar. Onu bir topar. İçine giýýäs. Mesela men gowy görýän oýunlarymyň biri haýsydy? Şutaýdan gitýäs. Bular ada. Näme mesela şunu oýnap bolýar. Barýar mesela näme oýun açjaň. Ara rul aylap durup oynap bolýar ayalyň gelen saat diýeli. Başga zatlar edip bolýan zatlar bardyr. Men edilik onu bilem ok ýöne. Maşin täzeje iyisi var. Arkasyny entek açyk görmedim, arkasyny açyk görelim men gaty gyzyklanýan. Ýöne indi aylanyp durasym gelen ok şol bir ýerden çünkü höwesi artdyran ok bu maşin olar ýa men garaşdyrmaýalak bolmady güýji. Аварийный ситуациядан бәрдекен yukarıda. Ha? Аварийный ситуация. Аварийный basacak olsam yok orada eken. Oğlum sensor eken. Gonu basyan bollu. Neme del. Bunu açır öyle. Dur. Hava.
Knopka kan bir diyen yok içinde dinge nemeler var, sensorlar var. Ha birim şunyalık bir yanlışlık var adamlar şunu diyorlar köp kişi şunu aytayın. Köp kişi aytıyor Tesla almalı değil elektrik maşini sebebi elektrik maşininden bataryayını mesela 100 bin probekten geçenden son diye ay çalışmalı böyle gımmada düşüyor. Mesela Tesla maşinler 35-40 bin dolar beyleki modeller edilmun diye. O Tesla maşinden nemeleri bakaları arzanrak diye ay sen az onu alarsın o yöne sen 100 bin milden 200 bin milden geçeninden son diye bataryalar çalışmalı diye. Bataryam 20 bin zat duruyor diye. Yalan olar ya zat yok. Bataryalar birincine garanti alsan maşini noldan alsan bataryalarını özür çalışıp veriyor. Sen birim men şunyalık bir tanışım var. Model 3 aldılar Tesla'nın 200 bin probek geçti. 200 bin probek dinece benzin diye elektrik yani zaryat veren diye başka hiç sadıdın yok. Gözüne tükür yağ çalışmak deydi, rotorların çalışmak o nemelerini, tormozlar, kalotkalarda olar ya zat yok. Vapşe çıklayıcı diyen zat yok. Men şoň üçin gowy görýän. Yani arzanlarını alsan bütün ömürlüğe sürüp yöre vermeli. Yok boldu. Yani men edip bilecek abzorum şul. Hazır arkasından açık göreli, näle gaçylandygyny göreli. Endi şunu diýen adamlar. Tesla'ny näme üçin satyn alardım? Ýeketäk sebäbi bolup biler. Mesela şul var şunu görköz. Avtopilotlar var özüniň. Mesela men daşardaky hemme yer kamera munyň bilýänmi? Sonra kamera bolanda bu neme saýgyryp başlaýar. Daşynda daş töwerende näme de hatda arada bir video gördüm. Şeýle bilýän mesela gıradan gidip barýar da neme tarap şu tarafa geçeýin. Şu tarafa geçeýin bilen. Ene şu iň gırak çyzykdan gidip barýar ha. Bir adamam bu Ýewropada bolan ene şu iň gırak çyzykda aňardan barjur da aňar tarafa. Bir adamam ýaşly garry adamna ýykylýar. Ýola çykyp bilen Tesla'ň özü avtomat rulaýlaýar. Yani şoň ýalyk bir topar nemeler, ýagdaýlar, suçular gördüm da videolar görýän bilen. Yani senin reaksiýany berip bilmejek wagtynda Tesla özü avtomat şunu aýlap bilýär. Kavir diýip bilendir kontrol mende bolmagyny sen. Ýöne sen üns bermän bilýän, adamçylyk bol bilýär, adam gara diýen zat sen üns bermeýän bilen. Ýöne mesela Tesla şonsun gowy bezapasna. Yani adam öňünden bir çykan ýagdaýynda da reski şon Tesla neme de bilýär da saýgaryp aýlany bilýär. Şoň üçin alardan birim gowy tarapy, ýene de bir gowy tarapy trafikde oturýarsyň diýeli. Kabat mesela trafik oturan wagtyň, ýani garaş oturýan da trafikde indi. Ayağım tormuzdan ama tormuza da basmama gerek yok gazdan ayırdım garaş otu neyse dedim prosta ayağım şey deyip nemedi vermeli şey deyip koyan otur ver mihmançılıkta oturan yağdı çünkü neme gaza basmasan özü giden yok Ben de dakikal autohold. Autohold temmelerde böyle yani autohold'un problemi nemesi var mesela autohold'dan yana menin S-klasım bozuldu bilýän da herkese 3 ben alternator bozulýar şoň erwet taraplary var. Şoň üçin diýjek bolýan men ýani nem etmezdim da şoň üçin gowy görýär mesela prosto goýdun garaşy oturýarsyň trafikde. Beýleki maşinlarda tormoza basıp durmaly aýaň ýa-da ýa. Boldy. Näme açylsam arkasyny gelişini görköz. Yaman ýeri kan uly açylsyn görközüm de ýapylsyn görköz näme açylan şey dip açylýardy. Zaneveska yapılan yal, derveze yapılan yal diýin. Ýanynızda açar bolmaly. Bolmasa da ýokmanda telefonunuzdan ama açıp bolýar. Ýene de gowy taraplarynyň biri täze eger siz gyşda bolsaňyz daşarda gar bar diýer gözüňize götür görüňem ýer gar. Öňünden telefonunuzdan ýaky goýaňyz ýokarsyna gar mesela gızdyr bilýärdi hem näme daş töwerende garlar aýra buzda otural diýer. Başga maşynda wagtyň 2 saat maşynyň gyzmanyna garaşyp aýnasyna ara salmaly zat etmeli. Yani Tesla'nın şoňal taraplary gowy daşardan remote hiç daşara çykmakka öýüňde wagtyň hem zatlaryny edip bolýar uje oturan ýerinde. Cybertruck şeyler adımlar. Yani review'umuz gutardy, şeylerde abzor etdik. Yine de başka näle maşinlar abzor etmemiz isýan bolsaňyz kommentarlarda belläň, yani öz pikirlerinizi ýazyn. Yani sizin goldugyňyz like koymaňyz kommentarya, yani share edin postlary, hem ýere görkezin adamlara, yani dostlaryňyz bilen paýlaşyň şeýle gowy videony. Gowy bolandyr diýip umyt etýän. Yine de oňat videolar çykarmamyz üçin sizin goldugyňyza ihtiýaçymyz bar diýen. Plus diýişim ýalyk. Limitlemäň özüňizi. Mercedes'em, BMW'da, Porsche'm gidip bilýäs, Corvette'm sürüp bilýäs, isendik maşyn. Prosta kommentarda iň köp like haýsy maşyn alsa, kommentarya haýsy köp like alsa, şo maşyny sürüp görjekdir sindik gezek. Sag bolun adamlar, siz bilen ýene de Nowruz däl, Nawruzdur. Görüşýänçek.